Lebap vilayetinde guruluş karyatlarının gymmatlamanynyň fonunda mektep işgärlerinden awatlaýyş işleri üçin öň görülüp eşidilmedik derejede pul ýygnalýar. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Lebaply habarçysy şu ýyl vilayetyň Kerki şäherindäki we owalarynaky mektep işgärleriniň her birinden 1000-1500 manat aralygynda pul ýygnalandygyny aýtdy. Bu dollaryň resmi kursunda 285-428 Amerikan dollaryna, Garabadarın nırxında 40-60 dollara barabardyr. Bu pul serişdesi Kerki şäheriniň Hümmet Anaýew köçesiniň uğrunaky 1-nji we 3-nji mektepleriň şeýlede Hatap, Gowak we Mukryýaryk owalarynaky mektepleriň şol sanda 29-njy hemde 35-nji mektepleriň işgärlerinden ýygnaldy diýip gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 31-nji iýulda gurrun berdi. Onuň sözüne görä mektep ýolbaşçylary işgärlere bu pul serişdesiniň mektebi awatlamak işlerine şol sanda köýün lampalary täzelemek üçin sarp ediljekdigini aýtdylar. Şeýle olar bu serişdäniň kanalizasiýa ulgamy ýok, ýagny lagym turbalary çekilmedik mektepleriň hajathanalaryny arasalamak üçin suw saklaýjy ýapyk kiçi suw howdanlaryny satyn almaga ulanyljakdygyny hem bellediler. Mundan başga bu pullar mektebiň beýleki zerurlyklary bilen bir hatarda onuň köçe tarapynyň ýoluna asfalt dökmek üçin hem sarp ediler diýip habarçymyz bilen söhbetdeş bolan mektep işgärleriniň biri aýtdy. Mektep işgärleriniň ençemesi döwlet tarapyndan üpçün edilmeli ýa-da awatlanmaly enjamlaryň öz hataplaryna amala aşyrylýandygyny aýdyp, bu ýagdaýa nägilelik bildirýärler. Ýöne olar bu puly bermekden ýüzegren işgärlere işden çykarylmak howpunyň awanýandygyny hem belleýärler. Geçen ýyllarda awatlaýyş işleri üçin adatça 100-300 manat aralygynda pul ýygnalýardy. Bu gedek işgärler onuň 10-15 essesini tölemeli boldular. Käbir işgärler şol sanda tam süpürjüler bir aýlygynyň tasy ählisini bermeli boldy diýip habarçy aýtdy. Belläp geçsek, habarçylarymyz häzirki wagtda Türkmenistanda dolu stavka görnüşinde işleýän muallimleriň ortaça 2000 manat, tam süpürjüleriň 800 000 manat aýlyk alýandygyny habar berýärler. Habarçynyň sözüne görä mektep işgärleri geçen ýyllarda awatlaýyş işleri üçin beýle uly mukdarda pul ýygnalmandygyny aýdyp, munyň sebäpleri bilen gyzyklanýarlar. Mektep ýolbaşçylary olara munyň guruluşy karyatlarynyň bahalarynyň gymmatlamagy bilen baglanyşyklydygyny aýdýarlar. Adatlyk radiosy bu aýdylanlar barada ady agdalan mekteplerden we Kerki şäher hemde Lebap vilayet häkimliklerinden kommentari alyp bilmedi. Bu maglumatlar Lebap vilayetiniň Darganat etrafynda dollaryň Garabadardaky bahasynyň ýokarlanýan mahaly guruluşy karyatlarynyň nyrhlarynyň hem gymmatlaýandygy barada habarlaryň ýygyanyna gabat geldi. 13-nji iýulda Adatlyň Lebapdaky habarçysy guruluşy karyatlarynyň her biriniň adyndan 50-100 manat gymmatlandygyny habar beripdi. Ýöne 31-nji iýulda söhbetdeş bolan habarçymyz guruluşy karyatlarynyň bahalarynyň Türkmenistanyň taryhynda öň görülüp eşidilmedik derejede gymmatlaýandygyny we gymmatlamagyny dowam etdirýändigini aýtdy. Öň armaturanyň 1 tonnasy 3000 manatdy, häzir 40 000 manada çykdy. Bu onuň soňky bir näçe aýyň dowamında öňküsinden 13 esse gymmatlandygyny aňladýar. Şeýlede häzir guruluşy karyatlarynyň käbiri tapdyrmaýar diýip habarçy belledi. Türkmenistanda mektepleri awatlamak işleri üçin işgärlerden, şol sanda muallimlerden we okuwçylardan pul ýygnamak tejribesi indi onlarça ýyl bäri dowam edýär. Olar mekteplerde geçirilen çäreleri guramalaşdyrmak, prezidentiň kitaplarını satyn almak we portretlerini çalışmak işlerini hem öz hataplaryna amala aşyrmaly bolýarlar.